Gün hanjary gökden ýere inende, Güne garşy dogan Aýy gözel sen. Ussa Jagfar işi, senjap jüpbesi, Yspyhanda gurlan ýaýy gözel sen. Solženitsynyň adyndaky Rus daşarky dünýä Moskwa öýünde türkmenistanlylar türkmen şahyry we akyldary Magtymguly Pyragynyň 295-nji doglan gününi bellediler. Türkmen medeniýetiniň Moskwadaky jemgyýeti tarapyndan gurnalan çärä gelen myhmanlaryň arasynda belli türkmen režissýorlaryny, aktýorlaryny, hudožniklerini, artistlerini, kompozitorlaryny, şeýle-de Magtymguly Pyragynyň muşdaklaryny görse bolýardy. Çärede Magtymgulynyň goşgulary okaldy, milli türkmen aýdymlary we tanslary ýerine ýetirildi. Magtymguly po-russki zvuçit na redkost silno. Это удивительный случай, когда великий поэт и в переводе выглядит не просто талантливым, а великим поэтом. Вот, конечно, Махтумкули один из величайших поэтов человечества вообще. Я очень была э, рада наблюдать за всеми выступавшими, э, и было интересно э, слушать э, классическую музыку, э, наблюдать за танцами, э, слушать э, классические песни. Это было очень э, эмоционально, очень энергично, вдохновляюще. Мне сегодня радостно э, видеть в зале много публики, видеть уже знакомые лица. Мне приятно, что молодежь сегодняшняя, которая выступает также на сцене, которая присутствует в зале, молодое подрастающее поколение, имеет возможность познакомиться, приобщиться с выдающейся поэзией великого туркменского поэта Махтумкули Фраги. Э, эти встречи будут постоянными, регулярными, э, так как просвещение, которое всегда поддерживал, как я знаю, Махтумкули, необходимо в сегодняшнее, можно сказать, непростое время.